Salam mehman tomuşaçılar, şemmäňizi Atawatan TV kanalyna hoş gördük. Elbette, bugün hepden birinci günü diýmek Atawatan TV'de sizin bir hepdelep garaşyp tomoşa etýän gepleşiňiz Atawatan ýyllary ýene-de siz bilen. Men Pelwan Mukyýew. Diýmek biziň gepleşiňimiziň bugünkü mihmany soňky bir ýyllygyň içinden gatyp köp sany işler öz tomoşaçylaryny hödürläp, hoşdoklaryň söýgüsini gazanan biziň Zenan aýdymçymyz Zübeyda Seýidowa. Bahramanlar Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atawatan ýyldızlary atly şow gepleşigine gatnaşdym, gaty boldy. Hem meni tomoşa etmäne çağırýar. Zübeyda, hoş gördük. Sağ olun. Men seni hoş gördüm. Gepleşigimize staýlary kesmeler, ýani galzyran ýerleri kesmeler. Zübeyda, gepleşigimize gelenim üçin, wagt aýraryň üçin bize galbertede öz mustaqlygyňa, tomoşaçylaryňa wagt aýraryň üçin men sana öz adymdan, ähli toparmyň adyndan, Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň adyndan, galbertedeki medeniýetçileriň adyndan minnetdar. Sağ ol. Benim silap çağıran üçün. Inne, gepleşiň başynda bir özüň hakynda gysgaça maglumat, näçinji ýylda doguldyň, okuyan, işleyen, näme kärde, ine käriňe bilýäs, gysgaça maglumat tomoşaçylar üçin başyna. Men 1993-nji ýylda doğdum. Aha. Aýdymçy özüm Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bahtiýar talibi, ýani 5-nji kurs. Barışlar. Ogruň aýdym sagy gur bolýar. Ha, aýdym sagy. Düşündim. Gelecekde de işleňde de üstünlük ardy bolýan da. Gepleşiň başynda men tomoşaçymyň heme şeýdip agras oturmadygy üçin, biraz ýylgyrmak üçin galbertede gepleşik bir ýylgyrş bilen sowmak üçin hökman toparyň adyndan ýadygarlyk sowgat berýär, kabul et. Sowada bar. Zeyda, Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalymyz, internet saýtymyz bar. Saýtymyzda diňe bir makalalar däl, eýsem durly habarlar, anyk çeşmelerden alynan habarlar, şeýle de wagtyňy peýdaly geçirmek üçin iň gowy informasiýalar jemlenendir. Siziň öýüňizdiň bir günjegini bedeňmek üçin ýaşyjak dogrup başyna. Sağ olun. Şeýle de makul hyzmat terjime merkezi. Biziň ýurdumyzda resmi namalar terjimetinde iň professional bir hat aplanýar. Yeni bir da aýratyn men näpdajak şaýda Google Play Market'da biziň makul söýdük atly applicationymyz bar. İçinde rus, türkmen, ingliz, türk dillerine rus diline täze goşdyk. Ullar üçin we çağalar üçin niýetlenen programmamyz bardyr. Daşary ýurt dillerini biziň programmamyz bilen gatar kayın bolup bilersiň. Başa gerek diýen de dile gokdy. Elbetde. Inne. Ona başlaýar. Zübeyda bu ullar näme täzelik? Gurrun bersen. Bular Nesivedenen täze klipini işledik elbette. Ýaşy Elis Production bilen. Onan ýa-ni ýakynda bir 10 minutda bir şahsy sohbet bilen täze klip işledik. Onan nesip bolsa täze planlar, täze aýdym, täze klipden üstünde. Kliplen, aýdymlaň janrlar nähile? Hayalmy, templimi? Nähile aýdym? Şu an täze bolany templi, şadyan aýdymlar işe. Tam ederýalyň ýa-da hayalmy? Şadyan aýdym ha? Şadyan aýdym. Düşündüm. Dinniňizmi? Dinnik, taýyn, täze hödürtä bermeli. Syomka prosesi guturdy, montaj dowam etdi. Ýok, klipim taýyn. Klipim taýýar. Klipim taýyn. Şart mart. Gön şart diýär. Şart. Haçan paýlaşjak tomoşaçylaryň bilen? Bir günüň içinde. Men senden birinji bilen soramak isleýändim. Biz seni aslında başda özbek aýdym saatlarynyň ýerine ýetirjisi hökmüne tanadyk. Sen bile gurrun ber aslında başly haýsy janrdan başlan işleňi, haýsy janr bilen dowam etmek isleýän. Başta belläp geçişiň ýaly öz aýdymda başladym. İlkinji aýdymlarymy, ýagny başda geçen ýyla çenli. Geçen ýyldan bäri nämesedene muşdaklyň köpelýär, doğrudan muşdaklyň arasynda türkmen aýdym gowy görýänler olar. Ýörüde bir näçe adymlaň haýsy maslahatlar boýunça, haýsylar boýunça özümem höwes edip türkmen awtorsk aýdym. Men şo 2010-njy ýylda başladym da aýdym saly. Şonda başlanymdan bäri hiç gelip özümde awtorsk aýdymym ýok. Öz gowy görýän aýdymçylaryň aýdymlaryny aýtýan. Sady biriniň sözü, biriniň öz aýdymym ýok. Ýöne Nesivedenen geçen ýyldan bäri İmni awtorsk aýdymlar işleýän. Ünsüret başladym. Gowy aýdym masalan. Zübeyda, aslında özbek diline aýdym aýdýan, özüň aksentyň gowmy, arasy özbek diline aýdyp bilýänmi? Bilýän. Şeýleme. Hiç aksent ýok. Bu wagt bolmamy mümkin. Ikisini garýan häzir. Bir aýdym mady. Men seni toýda baralarda göremde şol aýdym aýdypdyň.
Awazımda yürek dük urmayma. Dur doğrusunu aytıp. Aha, men yanlış aytdym mı şu? Yanlış aytdım. Aha. Avazımda. Yok. Her görgende yürek dük urmayma. Avazımdan geleversen bulmayma. Görgeninde yürek dük urmayma. Avazımdan geleversen bulmayma. Sözlerini nazar pisand etmi seni. Geplerimni nazar pisand etmi seni. Bana bergen azapların yetmiymi? Şunça bergen azapların yetmiymi? İşte hedin. Sağ ol Zübeyda, minnettar. Türkmençesi ne bolýar ýanky aslında aýdym. Türkmençesi peroda deými? Yok, ýadyňa düşüşine görä. Ay her göranyňda diýe, men üçin diýe ýüregim duk-duk uranapmy diýe. Sesimden diye gelaysen bolanapmy diye. Sanyalyk ýetgaja. Yo. Minnettar. Gatgawy. Düýde aslında aýdymçy bolmak diňe bir gowy sesi ýa-da bir talandy. Hökman suratda, hökman bir belli bir şertler ýok aýdymçy bolmak üçin. Talap eden ok diýmek isleýänler. Aýdymçy bolmak üçin sen hökman daş geçmek öňüne bermeli. Hökman isleýän wagtyň isleýän naharyň iýip bilen ok. Dogry dämi? Ýa-da mysal üçin men ýaly gize 12-den soň baryp haladylygy açyp burger ýasap iýip bilen ok. Sen somsa diýýänikini. Somsa wa Instagramda gördüm. Ýok, ola bir men näme bolsa erkek oglan. Dogrymy? Gyýyp maşgal aýdymçy bolsaň hasam şeýle. Inni sen isleýän wagtyň isleýän naharyň iýip bilýänmi ýa-da şäklendirme diýete saklamaly bolýanmy? Saklamaly bolýan elbetde. Sen wagtyň naharyň bolanokda, ýaşaň 25-den ulalyp başlaýar. Awa. Oje saklanmak kıyın bolýar. Gecelerine nahary ýemekdiňi frukt tutjukda. Mysal üçin aýdaly. Dogan garnasyň bolup biler. Mihmançylyga gelirler. Sen hem olardyň frukt bilen soňup bilmersiň. Dogry dämi? Öňüne dogan garnasyň gelse, hyýar bilen pomidordan salat edip ýasap goýsaň. Zübeyda anmyr. Palaw dat ýokmy diýse, sen hem palaw pişirmeli bolarsyň. Pişirip bilýärmi? Palaw öpde bilýän. Palaw pişirmeli bolarsyň. Olam gapdalynda gowy edip palaw bilen hyýarjak düňder otursa, ne edip saklanyp bilýär? Palaw ýeýän. Ýa. Palaw ýeýän. Diyeta goşulan ol. Ve diyeta girýär. Sen diyetaň ýaman ütköşük eken aýdyda. Yo, düşünmedim. Näme? Yo, palaw kaloriýasy inkä naharlaň berdi-ýa. Şonda da men var, e-mail dädik pikir neme demek. Kelame singdirmek men palaw ýeýmeli. Emmi zatdan saklanýan palawdan da. Elbetde, o diyetaň programy maňa hökman bere bolýarmy? Onaýmy? Ana sen iň köp ýeýän zatdan miweler bolýar-da. No. Her miweň näkil tagamynyň badygyny gözüň ýumyp ýeseň bilýärmi? Bilýän. Gözüň ýumgan bolsa tanap bilýärmi? Tanýan. Olýar. İksan miwe garşdyrylan bolsa tanap bilýärmi? Yo, bilemem. Mandarin bilen kiwi garşdy bilýän. Bolýar. Onu biz ýörüýte şuňky gepleşigimizde sen üçin bir rubrika taýýarladyk. Biziň bu rubrikamyz biljek bolup atlanyrlar. Taýýarmy? Taýýar. Bolýar. Zübeyda, häzir biziň bu şertimizde, rubrikamyzda biz sen gözüňden ýaz. Öňünde de bir 9-10 görnüşli miweler bar. Olaryň her ýylkada bir miwe ýok, ýakdan çykarma. Her ýylkada 2 miwe bardyr. Senin gözüň daňylgy ýagdaýda şolaryň näme miwedigini biljek bolmaly. Emmesine miýmelmi? Ýok, o taýda ulluk munýalyk miwedir öýtme. Kiçijek bölecik taýýarladyk ýerýte. Hem bahana bilen näme akşamlyk nahar nedilimiz bar da. Biziň gepleşigimiz ýaman bowdur. Taýýarmy? Taýýar. Gitdik onda. Tak. Taýynmy? Taýyn. Ana onu bir-birden naharlaryň daýatyp görýär. Aha. Şundaýmy? Birinji. Tutuşýmelmi? Tutuşýmy? Aha. Näme bar ikinçinde? Ay, pomidor diýýär. Pomidor. Şeýlede. Mandarin. Berekella. İkinci. Aha. Yine bilýmeli onu, bilýmeli. Aha. Ve bulgar bilen hurma. Dogrymy? Dil şol nemesi bar. Eret. Häzir bir min görkedeň meni oglanlar bolana görä. Ine şükli pakyna gurlaýan men. Eret. Görnýärmidi? Şu senmi? Men. Şu dip görün. Ha, Vay haklı.
Korkmanda. Toya varsam bez açıp mikrofon men Görmedin mi şunu? Öňüne 7 sany erkek adam çykýar, bardynym depip ýykýar, ödüm diňe truplar ulan. Zöýda, indi sen bilmän gaty akkuratly gürleşmeden bolanok. Näle ýagdaýlar? Çekint başladyň da. Bolmanım beýdip 7 sany erkek adam depip ýykýar, çekinersiň de sport bilen meşgullanyň aslynda. Awa, kiçiligimden. Taekwondo mu? Kiçiligimden taekwondo bilen häzir diňe fitness. Muň üçin şu klip düşürmek üçin 8 ay wagtym ötdi de. Yani klip başta senaryo başkady. Awa. Senaryo klipin ýartyna gelende oje ütgödi. Didaryň maslahaty bilen. Didar goýup aýtdy. Şeylere goýup edildi. Maňa ynandy. Sen kaçan şol ýanky syomka prosesine başlan wagtyň, klipa başlan wagtyň. Olar sen şolary ýaly sportsmenliňi bilýärdilermi? Yok. Soň aýtdyňmy? Ha. Şo ýerine şeylere diýenne men arkaň ýerine ýetirip bilýän idim. Şo depip wa dedi. Bolmanda da var, dublyor etmek üçin bärdaş ýurtdaýlar. Özüňe meňdeş tapmak kyn. Yok, seret men DJ bolýan. Indi backstage'im görmedim men. Klibiň öýdüni gördüm. Klibiň öýdünde de sen arkaňdan kadr. Saçyňam şeýle goýup berilipdir. Gol kelläme gelen pikir. Taekwondo sportsmenlerden birini tapandyrlar, gyýylardan. Saçyny ulraga edendirler, ýeňkesinden alandirler we eşiginde adam meňdeş edendirler. Ne edil sen gowurmaňda gowuraňa wara gyýyp tap bolýar. Şonu ulgandyrlar etdim men bilem o sen sportsmenliňi. Yok, men sportsmenka. Hemem şo kösenen zadymyz, şo syomka wagtynda bar, şo oglanlardan ýeki-ýeki almanyň nimesi ýok. Bir gidenne hemmesini urmaly. Onu? Yo, o taýdaky 7 oglan urup bilýärmi diýip olar öýdem pora gördüň. Ede sen ýasy ýokdy hiç. Arasynda degdimi çyndanam? Degen boldy. Degýär. Goýuklap düşdümi gördüm? Ýok, oňa zat ýok. Çalaja degdi. Goýun indi ertesi bilmenler, ertesi ýokdy. Sen şol ýanky priýomlary durmuşda ulanyp gördüňmi? Ýok. Bu ol priýomlar gerekkä durmuşda dilem ýetir. Ne veröde. Berekella. Zübeyda, aýtmaklaryna görä, bagyt adamyň bagty näme de görýänligine bagly. Sen bagty näme de görýän? Seni näme bagtlady? Men ýakynlanmam, ýüzüniň gülkisi. Şolaň bagtda durmuşy men, törümdäkliň bagtda durmuşy men bagtly etdi. Men özüm durmuşda näme kazanamdy. Bir zat aljak bolsaňam adam bagtly bolýar dordam, ýa bir bilenem bagtly bolýar. Ýöne men iň uly bagyt törümdäki, iň özüme ýakyn adamlar bolýar. Törümdäki adamlaryň bagtly bolanyny görmekdigim men üçin iň uly bagyt. Sen özüm iň durmuşda bagtly bolan törümdäki adamlar gowy ýaşamaýar. Şolarda gıynanan wagtynda men özümiň bagtlygymy begent bilemok. Tersine, seni nämeler gynandyr ýa? Menimi ýakyn adamlarymyň aglamasy, aglaýanda gynandyr ýa. Ýa-da bolmasa, şolar gynandyrýan zady men çäre tap bilmezdigim. Şolara elimden, şolar güldürmek elimden gelmedi gynandyr ýa. O ýakynamyň zanyta bolsun. Ýakynamyz hemişe ýanymyzda wagty goý olaň diňe ýylgyryp duran ýüzüni görmegem bilen ýetip etsin Zübeyda. Goý sen ýakyndan zanyta bolsun. Başlardyk bolsun. Indi mektepde näçelige okuýanyň Zübeyda? Dogry aýtdyň. Diňe 5lik. Anyk bolsun. Diňe 5. Ay ýüzüňe allaýany meňde ýaşaýar. Ýok, arlamak. Dogry. Bolýar, iň gowurýan sapan haýsy? Iň gowurýan sapan. Men sapak saýlamak, ýöne olimpiadadan, taryhdan gatnaşýardym. Medise taryhdan sonra bolýar. Taryhdanmy? Taryhdan. Men näçelige okuyan diýip ýöne soramadym. Men ýörüýte sen üçin aslynda men bilýän sen 5-ňi okanyny. Näde? Sebebi daşawuzda Gurban Toltany etrawyna sen bilejek okayan klassdaşlaryň men bir biziň umum tanşymyz. Men şondan soradym. Zübeyda näçelige okudy diýdim, ol 5-lige diýip jogap berdi. We şonuň üçin men sen üçin ýene bir rubrika taýýarladym. Bu rubrikada biz sen bilim warlamyk. Hiç bilim warlamyk. 5 sanjak sorag berjek. Bu soraklaryň içinde logiki ýygyderlik bar. Logiki jogap berilýän soraglar. Düşündiňmi? Diňe pikirlenip jogap bermeli. Taýarmy? Taýýar. Gitdik onda.
Tayin mi? Tayin. Gittik mi ona? Gittik. Nere diyeyim? Logika sorulara taraf. Ferhat. 2 kaka, 2 oğul, 3 alman paylaştılar. Yöne, nedir? 2 kaka, 2 tane oğul, 3 almanı paylaştılar. Birisine de bir almadan yetti. Yöne, nedir? Oğlu, kakası, atası. Berekellah. Öňe eşitdiň mi sonra buraya? Eşitdim. Aha. Nereden? Ay çok. Voilà. Ay sen bilirsin. Yine bir soru. Aşgabat aeroportundan Daşoğlu aeroportuna tarap 2 tane samolyot yerden ta 9'da uçýarlar. İkisem deň tizlikde samolyotlaň yöne biri 90 minutda var ya, biri 1,5 saatda. Näme üçin? İkisinin vakti birde 90 minutdan bir yarım saat. Ben bilmerdim aýtdym şunu. Köp kişi bilen okşun ananay. Gatken adam bilen okşun. Bir 1,5 saatda var ya, bir 90 minutda diýen. O ne ilken aýdy pikirlenýärler. Belki birinci samolyotun içinde yük kendir diýýän mar var arasında. Böyle. Ferhat, üçüncü soru. Bir adam 8 gece yatmandyr. 8 gece gödüň götür, sen 24 saatdan habar ver. Bir adam 8 gece yatmandyr, ýöne nädir? Ol aýrymçy bolmanla gündüz ýatymdy. Doğru. Ne gündüz yatıpdyr bolýa. Şuna bilmerdim kan yani, kirimçe. Dördüncü soru. 10 metrlik vınzıra daňylan it, 10 metrlik vınzıra daňylan it 300 metre ylgak geçipdir. Ýöne nädir? Vınzıryň uzunlygy 10 metr. Item şoňa daňylygy boýuny. Bar çözjek da edecek ýok. Ol 300 metr ylgak geçipdir. Ýöne nädir? Üdüpdir, ýene edipdir, oňarlar däl. Aylananlar da taşınlar. Yok. Uzunluğuna. Uzunluğuna. Bilen mi ağam şunu? Şöhrat bilen mi? Ben aylanan duydum. Yok, yok. Eýesi bilenmeden mi? Yok. Gödüň getir. Baştan kadrodan devam mı? Aytma dara. Bilen mi? Yok, yok, bilmedin ha. Pebe, zınzırı hiç yere daňylmandyr. Düşündüm, zınzırın düýü boş eken. It daňylygy, zınzır daňylmandyr. Gittik, iň soňky. Eger 5 tane pişik, 5 sıçany 5 minutda tutýan bolsa, bir pişik 1 sıçany näçe minutda tutýar? Täzeden gaýtalar. 5 tane pişik, 5 tane sıçany 5 minutda tutýan bolsa, bir pişik 1 sıçany näçe minutda tutar? 1 minutda da. Hemşi izleyda. 10 minut näme? Tutmaçy. Ena beterini tapdın. Täzeden soraýmy? 5 pişik. Ene 5'am tutsan. 5 minutda tutýar. Bolýa men sen hasada düşündirýin. 5 tane ýatak gödüň getir. O taýda tutsanlar getýär. Ýataklary açdyň, pişikler gitdi. 5 minutda tutsan tutdular da ýedine geldiler. Dogrymy? Maňa düşündiň. Ne ýekeze ýatak dur. Açyp goýberdiň pişik näçe minutda tutar? 15 minutda. Berekellah. Häl nirde siz jogabym? 1 minut diýdiň näme? Men näta bilmem. Berekellah. Toptawa. Düweda torog dowam edýär. Kim bilen ýaşasaň ýaşa, ýüregiňdäki bilen ölersiň diýerler. En atasynyň diýenden çykyp bilmän üçin ençeme ýyllyk söýgüsünden aýra düşüp toý edip bilmeýänler hakynda pikiriň nähili? Olar hakda bilemokda. Men öz pikirime ýa-ni olar hakda pikirini bilemok. Öz pikiriň nähili? Durmuşda en ataň diýen etmek gowzat, ýöne ýüregiňe görä ýaşamak gowmuka diýen. Şu adam 18 ýaşdan ýokary bolýar. En ataň diňläp ýaşamak ol uje terbiýeň bilenmi? Owy ýöne 18 ýaşdan soň adam akylly urlap, akylly pikirlenmäni. Başda her kim öz durmuşyny öz saýlamaly diýen. Men pikirimçe. O söýgüden geçmeli däl diýen. Ya olmasa da ýüregiňde bir ýaşaýar, ýaşap bilýär. Ýöne durmuş dowam etýär-de. Düşündüm.
Uman maslahat berýärdiň, öz pikirini bilen ýaşa. Hawa. Birini söýseň, yetmeli mukadyp pikir. Görüşmeli, yetip bolýar. Durmuşa söýüp ýaşama. Sen söýüp gördüňmi? Gördüm. Söýüp gördüňmi? Gördüm. Endi ikisi Düşündüm. Aslında sen özüň söýgü gynançly aýdymlarynyň köp çykarýarmy ýa-da begençli aýdymlary? ikisini deňine çykarýar. Müstaklamyň duýgularyna görä-de. Özüm ýany gynançly aýdymlary gowy köplenç. Mysal üçin öz repertuaryňdan iň gowy görýän gynançly aýdymlaryňdan biri haýsy? Edil oýan diýip günde diňläp ýatamok bolýan. Bu komediýa şo tarapyna ýazan aýdymyz bar. Günde diňläp ýatamok diýär. Yo, doğru. Sanırım bir de o depressiyada zat, oynalat yok değil mi? Depressiyada başkaydım, ödaydım dinlem o. Bolya, belki hinglenip berersin. Diyeydim, ödaydım, depressiya çürüyorum. İnni düşme menin yadıma, gelme yanıma, inni çıkma menin yoluma, çıkma yoluma, inni düşme menin yadıma, gelme yanıma, inni çıkma menin yoluma, çıkma yoluma. Aşağıdan tık. Tamam lan. Ses diyen minnettar, köp sağ ol. Inne, Zöyda. Megerem biziň tomaşaçylymyzyň iň garaşýan rubrikalarynyň biri. Şu bolsa gerek, bu rubrika hawa ýa-da ýok diýip atlanyrlar. Men sana 35 sany soraw taýynladym. Sorawlara gaty çalyp berýändir, senem gaty çalyp jogap bermeli. Senin iki variant bar, ýa hawa ýa-da ýok diýip jogap bermeli. Taýýarmy? Taýýar. Gitdik onda. Öz aýdymlaryňy özüň dinlemek halaýanmy? Çal. Hawa. Eger islenik aýdymçyň sesine eýe bolmak mümkinçiligi bolsa, haýsy aýdymçyň sesini saýlardyň? Hawa. Adyny aýdaýyn. Yulduz Usmanova. Sana SMS geleni okabam bir salymdan soň jogap beren bolýarmy? Hawa. İlleriň sen hakda pikir taň gyzyklymy? Ýok. Öň toýda tanışan biri başga bir toýda gelip özüni tanasa, tanamasaňam tanansıran bolýarmy? Hawa. Sen maýbatdy. Bir bilen söýüşüňde soňundan wagt bilan nimelekeni diýip ökünýärmi? Hawa. Sebäpsiz ýere jynyň almaýan kardeşiň barmy? Hawa. Kim ol? Açık. İýmijiňi üýtgedip durmak halaýanmy? Hawa. Bagyşla diýmek kyn görýärmi? Ýok. Nahar bişirmek ýa-da taýyn nahar ýemek? Pişirmek. Toýda bile işlemek halamayan alıp barjyň barmy? Hawa. Kim ol? Men nällemi? Men Ýok, sen ýok. Bala, aýtma. Mektep döwrüň lakamyň barmy? Çal. Ýok. Aha. Şundanam ýokmy? Ýok. Sen näme lakam goýjak şu atla? Bu at goýmasyň gorkýan. Bala. Müşteriden toyun pulunu alıp bilmedik wagtyň barmy? Hawa. Köpçülük yerine senin aýdymyň ýanglanyp durqa, şol aýdymyň teňkiligini bilmän öwün ýa-da tanqidlan boldymy? Hawa. Aha, sonra sen näçdiň? Gurlamadım. Berekella. Sen gözüňi seredibem allap dursalar, sözüni tutýarmy ýa-da onuň soraýan bolýarmy? İkisi. Adama bagly. Uly möçürde pul hödürläp, halamayan aýdymyň aýt diýseler, aýdardymmy? Yok. Bir gudrat bilen geljekde seni has meşhur ederdi weýda, ýöne şu wagt gazanan üstünlüklerini aljak diýseler, ederdingmi? Yok. Öz kliplerinde özüň baş roly ýerine ýetirmek halaýanmy? Hawa. Edip bilmejegen bolsaň, göwünde ýykyp bilmän bir ýeriniň işini boýuna alýan wagtyň kelmi? Ken. Çağa wagtyň aýazbaba hat ýap gördüňmi? Yok. Aha. Duet aýdym ýa-da ýekelikdäki aýdym? Duet. Köpçülükde buğda tyýyp ýykylyp gördüňmi? Köp. Çyndanam? Ata watan ýyldızlar gepleşigini görýärmi? Görýän. Pikirlendiňmi şuňa? Görýän. Zehinli, ýöne tanalmayan aýdym staňa duet edelik ederdiňmi? Bilemem. Özüňi hindi aktrisalaryndan meňdeş görýäniň barmy? Bar. Kime? Prezidenta. Howo. Çyndanam şu wagt aýdan soň meňde gitdim. Neme?
Howa çyndan hem aydan soň meňde gitdiň. Neme zat howa bolup dur. Yo, meňde diýdiler. Şu adam meňde. Şart meňde. Da, o şu adam. Yani on saç goňur öýdi ýa. Ha. Goňurra öýdi ýa. Bäh, şu aydan soň on saçy baram galdyrlar bolýan. Yok, neme? Toy mu ýa-da konsert? Toy. Aslında günün aşağına durup toy tawuk gördüňmi? Ha. Faqatlaýyn toýa barmak ýa-da tutuş toy tawmak. İkisi. Çıkaran aydımlardan utanyp görenim var mı? Var. Kärini başga bir hat girdicilik käre çalşardyňmy? Yok. Femermekden gorpýanmy? Ha. Sen ýaltamy? Yok. Sen öýkelekmi? Öýkülü. Öýkäň uzak saklaýanmy? Yok. Soraglar jemnälimi? Ha. Minnettar. Minnettar. Ay, soraglar näden tatmakda? Minnettar. Inne. Minnettar doýda. Gaty çalta jogap bermediň, pikirlerime jogap berdiň. Aslynda çal jogap berýän adamlar dogrusyny aýdýar. Men diňe dogruny aýdasyň diýip umyt edýän. Dogrumy aýtdym ýöne. Anna hala. Inne. Biz dowam edýär. Doýda. Issenlik sunugat adamsynyň durmuş hemşeýle. Diňe aýdym sady wetsen geçenok. Daşyndan görmäge belki şeýle görnýändir, hem aýdym şu ýa-da zikdir tapawdy ýok. Daşyndan bir hemişe aýdym aýdyp berenýär. Yani bu beýle däl. Özüňi şowsuz, hiç zat başarmaýan adam ýokdugyny duýup gördüňmi? Şol wagtlar teň ýanynda kimler bardy? Ýaşlara şol ýagdaýda özüňi nähili alyp barmak maslahat berýär. Oň ýalyk ýagdaý adamda bolup gördüň diýip iki gezek bolan okda. Ol hemmekste bolýar, bizde de bolýar. Şo bir zat bolmadymy? Adam resk, onda da sunda işgärleri başga adamlardan beterim çustu bolup, beter çal strese düşýär, duygulu bolýar olar. Köp bolýar. Yani bu at edil bilemek ýaşym biraz uludygyndanmy, ýa bolmasa çağa kynçylyklar görüp geçme. Häzir öňkýalyk beter ýasy gujaklap aglap ýatman därler, şoňa çykylgy gözemäni köplenç. Senle şol kyn ýagdaýlara bolanlar, şowsuz ýagdaýlara bolanlar ýanyňda kimler bardy? Kimler sen hemişe ýanyňda durdy? Mene birinji bilen diňe Allah jany ananýan, onuň ejem. Ejem doganlym. Başga şu adamyň ömrü wagtlaýynça boluşýar bar. Adam wagtlaýyn ýaşaýar da dogry dälmi? Durmuş ömürlük däl. Kim dost bolaýsyn? Joro dost belli bir wagtda gelýärler, durmuşyňdan belli bir wagtda gitjärler. Hem her kime ýekeji adam, ýagny ejem bu dünýede sen ýeke goýany. Sen kıyın önündedi, qow önündedi. Qow önündedi ak yürekden begenip biljek, kıyın önündedi ak yürekden sen üçün beter ağlap biljek ýekeji ejem. Galan hemmesi wagtlaýyn. Olar ağlan bolýarlar içinde. Ağlan sıraýarlar. Kömegi, olar eline kömek eden sıraýan bolýarlar. Olar kömek eden oklar. Eden sıraýarlar hemmesi. Yani aslında şu töwerengdäki asıl yüzü bilinmezi üçin bar, şu görüp yüzü bolsun ýa bolmasa şu töwerengdäki ähli mene dilerdim Allah jandan şu adamlaryň asıl erbet tarapyny görmediğim üçin Hudaý jama şowsuzyny bermesin. Men hemişe şowly ýaşaýyn, şu yalan dostlarymyň yalançy yüzüni görmän ýaşaýyn. Men olary hemişelik ma gowy dost berip Allahdan dilämek. Yalan dostum bolsun hemişe ýanymda. Yani men şowsuzlygym bitmesin. Goý mehriban käbämdiň janta bolsun. Gyzynyň bir gowy üstünliklerine begenip, şowly günlerine buýsunyp ýaşamak ezemizden etiwetsin, ýaşlyk bolsun. Häme ekran arkaly, monitor arkaly bilen bullakan salamyzy mehriban ejeňde ýollaýar. Görýänler diýmem umyt edýär. Janta bolsun. Sag ol. Inne Zöýda gepleşigimiziň ahyry gelip ýetdi. Ilki bilen gelip biziň studiýamyzda, redaksiýamyzda bize pozitiw paýdanyş bermesi minnetdar. Essenlik wagtda biziň kapymyz hemişe açykdyr.
gelin mihman bolun. Qow kitapxanamda madır berdi. Bir arkayn gelin mihman bolun. Galbertede bütün toparmalyň adından ýa-ni gepleşiň başyny aýtşym ýaly. Bize bir mihman bolan üçin men taňa minnetdar. Gepleşiň ahyrky purtodyny öz dinleýijilerine muşdoklama aýtsak diýjek zaten ba bolsa ine kamera başladı. Bilen şolu gepleşe tomaşa etdiýän ähli dinleýijilerimizi tomaşa edýänlere öz minnetdarçylygyny bildiresim ele. Erkimiň işini üstünlükler arzu etjän Mahriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Minnetdar. Toýda köp sag bol we şunuň bilenem biz hem sen bilen hem tomaşaçylar bilen goşulmagyna wagt boldy. Mehman tomaşaçylar, hormatly dostlar, bugün hepden birinci güni diýmek Atawatan TV kanalyna Atawatan ýyldızlary ýene-de siz bilen men Perwan Mukoýew. Şeýle gowunlarda, gowy gepleşikde, şu gepleşikde Atawatan ýyldızlaryna diýdarlaşýansak, bu orta daşda däl. Inniki birinci güni diýdarlaşýansak, hoş, sag bolun.